Böyle meni bağışla. İnne suratın täzen alja. Ýöne ýylgyr. Böyle ýylgyraýda. Kelen çalışyt. Awa. Gaharlanma maňa. Ey, bol. Gowy düşdüm. Ýöne men bu suratyň gorkaçak ka. Bu suratyň haçan gorkaçak bilýärmi? Haçanla arzuňy ýeteňde. Şol gün diýersiň, "Bäh şo wagt samsyk bolupdyr. Kimdir bir üçin şey dip oturupdyr" diýersiň. Ya bugun işin urna bolmady näme? Öyle bugun urna bolmasa ertir. Ertir bolmasa bir gün esasat janyň sag bolsun. Elbette günlerim adamlar ýaly. Ol sen gadryny bilenokmy? Ona ýoluň dowam et. Dowam et. Nesibeňdäki hukman öňünden çykar. Bir wagor otur. Onsoňam saňa beýdi oturmak gelşenok. Hiç gelşenok. Şoň üçin özüňe gel. Özüňe gel. Gynanma. Wagt hemme zady gorkada. Esasanam yamanlyk eden adama. Şoň üçin gynanok, ýerinden turýan. Suwam gowaken. Başla. Jowa seňden sowluk däl. Ýöne suratyň owadan düşüpdiň. Owadan düşüpdiň. Inni bu suratyny göräsiň gelse, aşagda sil koýjak ha. Şoň üçine girýän, goşma like basýan. Men bilen galýan. Intak men sen bilen kän dertleşer. Maňa hukman özüň hakynda aýtdy. Aşagda men sana garaşýan.